Assalamu alaykum hormatly adamlar. Ene bugün Ögüzjan'ın ýanyna geldik. Ögüzjan o da bizim garnaşymyz eken. Tugulmy ejemin dogonyň oglunyň aýçykanmyň oglu bolýardy. Tugulmy o da haçyndan merma garaşyp duran eken. O da bil. Ýöne menim iýip Ögüzjan bagysda meni bolýarmy? Bolýar bagysda bol. Iýip bak diýip bara Ögüzjan ýatdan çykaryp bir ýöne ýatdan çykan ok sen kellede durdyň. O da bir barmalyp börse. Onuň tükölüň adyndan ýürüýte saňa. Ýürüýte soňga dogrup. Tüköl saňa suwlaryny içmeli, dağıtmaly. Hemem sen ýa ýürüýte geldim Ögüzjan bolýarmy? Gurula söyleme kim? O utanýan eken bilýär, adam dilräk adam men. Utanma Ögüzjan bolýarmy? Dostum görürsen, oğudaky dostum görürsen. Onu janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Allah jan sana jan saglyk bersin. Allah jan hemmemiziň janymyz sag bolsun, başymyz dik bolsun Allah jan. Täze doguljuk çağalar, dogulan çağalar, jümle musulman ümmetiniň jan sag bolsun. Birinji bilen jan saglyk bolmasa nämen bolaýdym bir köpük. Näme dünýä malyň bir köpükdir. Şoň üçin sana jan saglyk bersin Allah jan. Bolýarmy Ögüzjan? Sana ýürüýte soňga dogry döndür. Ýene-de gel bärik, ýene-de soňga çyk berer. Bolýarmy? Ene bana soňga çyk bereň Ögüzjan, bu soňga çykmam. Al meň adymdan bolýarmy? Janyň sag bolsun, başyň dik bolsun. Mesele sag boldy. Sag bol. Sag bol. Hoppa. Bolma. Soňçy hormatly adamlar. Janymyz saka birek gadryny bilelim. Ondan soň giç bolar diýär şahir. Birek gadryny bilelim.